Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gadarly dinleýijiler. Pragadaky studiýada siziň bilen men Sahra. Şuň 2014-nji ýylyň 24-nji noýabry hepdäniň duşanbe güni. Şuň kawarlar günnelik programmamyzyň esasy böleginde. İranyň we dünýäniň ýeralty ýurdunyň daşary işler ministrleri Tehranyň ýadro programmasy barada Vienada gepleşikler geçirýärler. I'm confident that if we reach a deal that is verifiable, Owensanyň daşary işler ministrligi top proýektine Total kampaniýasyny ýolbaşçy bellemek gödüňünde tutulýar diýdi. Türkmenistan muzakiraty bu şirketi Fransa'yı Total amadagi xuda nişan dada. Türkmenistanda vilayet etrap şäher halk maslahatlaryna agdalaryň saýlawlary geçirildi. Gepleşigimizde bu saýlawlar barada käbir Türkmenistanlaryň berjek gürüňlerini hemeşdireriz. Kime ses berýänimizi bilenmok biz. Owansandan Türkmenistana 50 kilogram çemesi neşe terişdesini geçirmäsi ýaşan student tutsak edildi. Türkmenistan'a ijaza bermezse kaçakbarlar polisten 4 kadam önde yürerler. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlar eşitdirmäsi ýaşar. Emma habarlar günnelik programmamyzda geçmeden öň günüň täzelikleri bilen tanışalım. İranyň resmileri Tehranyň ýadro programmasy boýunça gepleşikleriň möhletiniň 2015-nji ýylyň 1-nji iýulyna çenli uzaldylynyny habar berýärler. Beýik Britaniýa bolsa araçylar maddanyň deslapky ılalaşygyny 3 aý içinde ılalaşmagy maksat edýärler diýdi. Günwatar ýurtlary İranyň ýadro hereketleriniň atom ýaraglaryny özleşdirmäge alyp baryp biljekdi barada aladalanma bildirýärler. 24-nji noýabrda İranyň we dünýäniň iň kuwatly 6 ýurdunyň Birleşen Ştatlaryň, Russiýanyň, Hytaýyň, Britaniýanyň, Fransiýanyň ve Germaniýanyň daşary işler ministrleriniň gatnaşmagynda öýlen ara geçirilen ýygynyk 90 minut dowam etdi. Owansanyň paýtagtyna amalaşyrylan hüjümde 2 daşary ýurt harby öldürildi. NATO'nun berýän maglumatyna görä 24-nji noýabrda Owansanyň gündorunda amalaşyrylan hüjümde NATO'nun 2 harby öldürilipdir. NATO öldürilen 2 askeriň milleti ýa-da hüjümüň bolan ýeri barada goşmaça maglumat bermedi. Kabul şäher polisiýasynyň ýolbaşçysynyň medpuat wekili Haşmat Stanekzay mototsikle ýerleşdirilen bombanyň şäheriň günnor bölegindäki daşary ýurt harby kerweniniň golaýynda partladylygyny habar berdi. Şeýle Stanekzay partlamada parahat ilatdan bir adamyň yaralanandygyny sözüniň üstüne goşdy. Şu ýylyň dowamında Owansanda 60 daşary ýurt, şoltanyna Birleşen Ştatlaryň 46 sany harby öldürildi. Russiýanyň Echo Moskva adly döwlet kontrollugynaky radio stansiyasy öz işgärleriniň sosial ulamlarynda özlerini alyp barşlary barada düzgünnamanyň taslamasyny taýýarlaýandygyny habar berdi. Bu çäri agdalýan radionyň jurnalistiniň Twitter sosial ulamynda çap eden dawaly haty barada radionyň işgärlerini basyş edilenden soň amalaşdyrylýar. Echo Moskwaňyň jurnalisti Lesi Rabitseva 24-nji noýabrda Adatlyk radiosuna beren interwýusunda düzgünnamanyň taslamasyny gözden geçirýändigini tasdiklady. Şeýle Rabitseva şeýle çäreleriň Gazprom medianyň beýlik medpuat terişdelerinde işleýän jurnalistler üçin hem girdiljekdigini belledi. 6-njy noýabrda Gazprom medianyň ýolbaşçysy Mikhail Lesin Echo Moskwa radiosynyň işgäri Aleksandr Plushewiň işden kowulma barada tawşyryk beripdi. Bu çäre jurnalist Plushew Kremlin administrasiýasynyň başlygy Sergey Ivanowyň ogly Aleksandr Ivanowyň aradan çykanyny barada Twitter sosial ulamynda maglumat çap etmeginiň ideýany amalaşdyrlypdy. Ermenistanyň goranmak ministri häzirden başlap Azerbaýjan tarapyndan amalaşdyryljak islendik öjükdirmäge garşy öz ýurdunyň aralyjakdygyny aýtdy. Bu barada Azerbaýjanyň bölünji Dağlyk Garabag territoriýasynyň golaýyndaky dikuçoryň azeri güýçleri tarapyndan urulyp aşağı gaçyrylmagynyň ideýany ma'lum edildi. Öz-özüni ikrar eden Dağlyk Garabag sewitiniň hökümet resmiýetleri 12-nji noýabrda urulyp aşağı gaçyrylan MI-24 kysymly dikuçordaky 3 ekipaj agzasynyň jesetleriniň tapylandygyny ma'lum eden soň 22-nji noýabrda Ermeni goranmak ministri Seyran Ohanyan beýanat bilen çykyş etdi. Ermenistan tarapyndan goldanýan separatistler 1990-njy ýyllaryň başynda bolan uruşda Azerbaýjanyň Dağlyk Garabag sewitini ele salypdylar. Şol ýyllardaky uruşda 30 000 çemesi adam öldürilipdi.
Qırgızstanyň parlamenti daşary ýurtdan maliýe serişdesini kabul edýän hökümete değişli bolmady guramalary daşary ýurt agenti statusyny kesitleýän dawaly kanun taslamasyny maslahat edýär. 24 noýabrda ýagny kanun taslamasynyň ýurdun kanun çykarjylary tarapyndan maslahat edilýän mahaly Qırgızstanyň Adalet ministrligi gürrüň edilýän kanuny derurlygyň ýokdugy barada beýanat ýaýratdy. Ministrlik milli howpsuzlygy gorumak üçin ýurtda bar bolan kanunçylygyň ýeterlikdigini aýdyp, ýurtdaky hökümete değişli bolmady guramalaryň gaýtadan hasaba alynmagynyň maliýe taýdan gymmada düşjekdigini bellädi. Gürrüň gidýän kanun taslamasyny gorap çykyş edýänleriň biri Nur Kamal Madaliýew Adatlyk radiosyna beren maglumatyny çalt depkin bilen üýtgeýän dünýäde köne kanunyň Qırgızstanyň milli howpsuzlygyny üpçün edip bilmejekdigi sebäpli täze kanuny zerurlygyň bardygyny bellädi. Hormatly dinleýijiler, siz şu saatdyň käbir möhüm habarlar bilen tanış bolňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sehra Gulamnaby. Biz öz gepleşiklerimizi dowam etdirýär. Saatlary kesmeden soň habarlar güneligi programmamyzyň esasy bölümine geçýäs. İran'ın resmileri Tehranyň ýadro programmasy boýunça gepleşikleriň möhletiniň 2015-nji ýylyň 1-nji iýuly çenli uzaldylandygyny habar berýärler. Bu barada kärdeşim Gözelin berjek ýeňişräk maglumatyny bilelikde diňläliň. İran we dünýäniň iň kuwatly 6 ýurdunyň daşary işleri ministrleri Wienada maslahat geçirýärler. 24-nji noýabrda giz akşam Tehranyň ýadro programmasyny çäklendirmek we muňa derek ykdysady halkara sanksiýalaryny gowşatmak boýunça ulaşyga gelmek üçin öňünden kesitlenen wagt möhleti dolýar. Wienadaky gepleşikleriň gidişinde bu wagt möhletini 2015-nji ýylyň 1-nji iýulyna çenli ýene-de ýyza testirmek karary eglan edildi. Reuters agentligi gepleşikleri ýakyn öz çeşmesine salgylanyp indiki duşun indiki ayda Omanda geçirilmeginin mümkindigini habar berdi we agdalan wagt aralygynda Iranyň özüne garşy ykdysady sanksiýalaryň gowşadylmagyna garaşyp bilmejegini belledi. Bir ýyl mundan ozal gelinen ulalaşygy laýaklykda Iran we dünýäniň iň täsirli 6 döwleti Birleşen Ştatlar, Orta Hyty, Britaniýa, Fransiýa we Germaniýa Iranyň ýadro ýaragyny öndürýänligi barada günbataryň howat ýerlenmelerini köşeşdirmek we halkara ykdysady sanksiýalaryny gowşatma ugrunda gepleşik alyp barýarlar. Ulalaşyk 10 ýyldan gowrak wagt ýeri dowam edýän gapma garşylyklary aradan aýryp ýakyn günde orada bar bolan esasy dartynlylygy we Iranyň üzgünligini gowşadyp bilerdi. Şeýle-de 76 million ýylatly bu ýurdun 1979-njy ýylda Islam rewolýusiýasynyň bolan döwründen bäri günbatar bilen gatnaşyklaryndaky düşmançylygyň soňuna çykyp bilerdi. Emma Iranyň adaty garşydaşlary Israil we Saudi Arabistany Tehranyň ýadro ambisiýalaryny çäklendirmeýän islendik ulalaşykdan howatyrlanýarlar. Şol burakda Birleşen Ştatlaryň ýiti garaýyşly kanun çykarjylary eger takyk öňegdüşlik gadanylmasa Iran babatynda täze sanksiýalaryň giridilmegini talep edýärler. Ortiýet bolsa muňa çürtkesi garşy çykyş edýär. Iran we Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk Geňeşiniň 5 agdaty we Germaniýa ulalaşy üçin başda has kysky wagt möhletini ketgitläp temasyň 24-nji noýabr çenli uzaldypdy. Gepleşikleriň soňky dapgary 18-nji noýabrda başlanaly bäri diplomatik duşuklaryň ençemete geçirildi. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Hytaýyň daşary işler ministri Wang Yi bilen gepleşdi. Hytaýyň resmiýeti Hytaý Iranyň ýadro meselesi boýunça köp taraplaýyn ulalaşy görmek isleýär. Bu Iranyň bähwidine bolup Iran halkyna kadaly durmuşda ýaşamaga ýol açar diýip belledi. Iran öz ýadro programmasynyň parahatçylykly häsiýeti edigini we elektrik energiýasyny öndürmek üçin niýetlenýänligini aýdýar. Şol burakda Tehran Birleşen Milletler Guramasynyň atom agentliginiň gözegçileriniň talaplaryny doly berjä edip bilmedi. Iran öz borçnamalaryny ýerine ýetirmänligi sebäpli Birleşen Milletler Guramasynyň sanksiýalaryna sebäp bar boldy. Şeýle-de Irana garşy Birleşen Ştatlar we Ýewropa Birleşigi tarapyndan hem goşmaça sanksiýalar girdildi. Iranyň ýadro programmasy barada soňky täzelikleri kärdeşim gözellendiňlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde diňläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Awganistanyň Daşary işler ministrligi Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirici proyektini Total kompaniýasyny ýolbaşçy bellemek gözüňde tutulýar diýdi. Maglumatda agdalýan 4 ýurdun wekilleriniň gatnaşmagyna geçen hepde Aşgabatda geçirilen maslahaty Total kompaniýasynyň wekilleriniň hem gatnaşanyny aýdylýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Kabulla habarçysy Şamerdan Gulumradynyň berjek giňişlik maglumatyny dinläliň. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan ve Hindistan gaz geçiricisinin taslaması region boyunca iň iri energetika proyekt hesaplanýar. Trans-Awgan gaz proyektinin nowbatdaky mejlisi arada Aşgabatda geçirildi. Top proyektinin indiki maslahatynyň Islamabadda geçiriljekdigi aýdylýar. Fransiýanyň Total kompaniýasyny top proyektini ýolbaşçy bellemek gözüňde tutulýandygyny Awganistanyň Daşary işler ministrligi ma'lum etdi. Şu barada Aşgabat maslahatynda hem gurun edilipdir. Awganistanyň Daşary işler ministrliginiň sözçüsi Sirajul Haq Sirajiň Azatlyk radiosyna aýdyşyna görä Türkmen hökümeti bilen Total kompaniýasynyň arasynda alalaşyk bolupdyr. Fransuz kompaniýasy top proyektine gatnaşmaga isleg bildiripdir. Top proyekti barada Aşgabatda geçirilen mejlise Total kompaniýasynyň wekilem gatnaşdy. Total kompaniýasy bu iri taslama maýa goýmaga razylyk bildirdi. Total kompaniýasy 20-30 ýyllap özüniň bu proýekde gatnaşmagyny sorady. Şulugda Türkmenistan bilen Totalyň arasynda deslapky ılalaşyk boldy diýip Siraj aýtdy. ترکمنستان مذاکرات با شرکت فرانسوی توتال آمادگی خود را نشان داده. اشتراک توتال Top proýekti barada indi ençeme ýyl bäri gurun edilip gelýär. Bu proýektiň işiniň amala aşmany gelmeginiň bir sebäbini bilermenler Awganistanda howpsuzlyk şertleriniň kadaly däldiginde görýär. Eger top proýekti amala aşsa ondan Awgan halky ummasyz gazanç eder diýip resmiler tama edýär. Iqtisadiýet boýunça Awganistanly bilermen Taç Muhammed Ekber'in aýdyşyna garanda top proýektiniň Awganistan üçin ähmiýeti ägirt uludur. Gaz turbalarynyň geçek ýerleriniň ýaşaýjylary Türkmen gazynyň peýdalanar. Hemem olar üçin iş ýerleri dörer. Şeýle ýagdaý Awganistanda asudalygyň ornaşmagyna da sebäp bolar diýip Ekber aýdýar. Toplayın her projeyi tabii soramadım şamlikar meşri proje fawqulada ähmiýetli. Hindistanyň we Pakistanyň energiýa zeruraty bar. Top proýekti Pakistan üçin has bähep etildir. Şo sebäpden Pakistan bu proýektiň amala aşmagy boýunça tagalla eder. Awganistanda parahatçylygyň bolmagyna da Pakistan kömek eder diýip finçiler aýdýar. Şaýmerdan Gulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, Topha ýolbaşçy gözlenýär diýen söz başy bilen 21-nji noýabrda azathabar.com web sahypamyzda çap eden maglumatymyzda Daşawdan Hemrat okyjymyz bu proýekt baradaky öz garaşlaryny galdyrypdyr. Ol öz tesbirini şeýle diýär. Bu proýekt 90-njy ýyllaryň başyndan bäri amala aşyrylmak islenilýär. Amerika Awganistany girmedik bolanda amala aşyrdy. Sebäbi Türkmenbaşy Taliban hökümeti bilen ılalaşyga gelipdi we Awganistan bilen bagly meseleler şol wagtda çözülipdi. Ýöne Taliban hökümeti agdarlandan soň 10 ýyllap proýekt barada hiç sat edilmedi. Häzirki Türkmen hökümetiniň degişli wekillerini de sawolsyn aýdýan sebäbi olar proýekti başlatmak üçin çyndanam adatdan daşary zähmet sarp etdiler. İnşallah 10 milliard dollaryň problemasy tapylar sebäbi Türkmenistanyň häzirki içerki maýa goýumlary hasaba alsak bu mukdar gaty uly döwletiň ýeke özü 10 çapılı bir del 5 ýylda hem tapıp bilmez. Hytaýa gaz satjak bolup ýol öten ýatagy özleşdirilende de pul tapylman Hytaýdan qard alındy. Ýene qard alarlar mukadiýen diýip öz araşyny jemläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem bu mesele boýunça öz pikir araşlaryňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşyň. Biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimize haturadyň. 23-nji noýabrda Türkmenistanda vilayet, etraf we şäher maslahatlaryna saýlawlar geçirildi. Azatlyk radiosu Aşgabatyň ýaşaýjylary ýazyjy Amanmurat Bugaýew, grajdan aktivisti Nurberdi Nurmämedow we Lewapda habarçysy Osman Halif bilen söhbetdeş bolup olaryň soňky saýlaw tejribeleri, gatnaşyp gatnaşmanyny barada gurrun bermegini sorady. Kärdeşim gözeliň taýýarlan maglumaty. Dün Türkmenistanda vilayet, etraf we şäher maslahatlaryna saýlawlar geçirildi. Amanmurat aga, siz ses berdiňizmi? Hawa men edil goroýumda şäheriň 52-nji mektebine 42-nji saýlaw uçaşdygy bar. Şoňa baryp menem ses berip gaýtdym.
etdim. Aman radaga siz şu yerde nämeleri gördüňiz? Bir saýlawçylarda o diýen bir aktivlik, işçilik ýokdy. Umana adamlar barýadylar. Ýöne 2-2 bir sallam hazımrak bark gaýdýarlar. Ondan bir adama derek 4-5 adamyň pasportyny getirip ses berýärlere de gözüm düşdi. Bir öňki saýlawlarda da bolýan ýagdaý. Ýöne indefaty ýagdaý kime ses berýänimizi bilemok. Biz şol saýlaw bülletenine ses berjek kandidaturalyň kysgaça terjime haly ýazylan iş ýeri görkezlenýäni saýlawlara çelli şolar hakyna menne de edil meniň goňşy bolamlarymda da men bilen bile ses beren adamlarda da dolu maglumat ýokdy. Kime ses berýänini diňe şo saýlaw şahsyna baraňdy bilýän. Kime ses berdiňiz we ses berjek adamyňyzy, kandidatyňyzy nädip saýladyňyz? Men şu taýda 2 tane kandidatura da hersine onun şäheri hem de etrafa saýlawlar, şondaky saýlawlarymyzy hersine bir ýere 2 kandidatura var. Onun men şeylere saýladym ony. Kimin wezipesi kiçi bolsa, aýdaly mugollum ýa-da şäherde gar geçirdi edaran bir ýöneköy işgäri ine men şeýlere adamlary saýlap ses berdim, in kiçi wezipeler. Nurberdaga siz saýlawlara gatnaşdyňyzmy, ses berdiňizmi? Gatnaşamok. Nurberdaga näme sebäpden? Dünkü geçirilen saýlawlar barada mass mediada, radio, televiziýonda gurumoçulukly geçirilen demokratiýa hem aýanlyk esasynda gurumoçulukly geçirilen saýlawlar diýip häsiýetnama berdiler. Emma hakykatdan meniň pikirimçe bu gurumoçulukly geçirilen saýlawlar däli bir gurdalan saýlawlar. Bu saýlawlarda demokratiýa ýok, aýanlyk ýok. Saýlawçylar özleriniň kimi hem nire saýlaýanlaryny hem bilen oklar. Osman ağa, siz dünkü saýlawlara gatnaşdyňyzmy, ses berdiňizmi barıp saýlaw uçastyklaryna? Doğrusunu aýtsam men ses bermedim barıp. Yani 6-njy gün kerkäge gaýdypdym da. Men ses berýän hemme saýlawda da ses berýärdim. Ýöne düýündiň eşe sebäp uzak ýere gidenim üçin ses bermedim. Ýöne ýolugurny men saýlaw uçastyklarynyň köpsini gördüm. Osman ağa, siz näme gördüňiz saýlaw uçastyklarynda? Ýerden saat 6-da hemme saýlaw uçastyklary işläp başlady. Şonu gördüm. Aýdym saz, kepere we seňler çıkışlary, çoňýala entek häzir näme da gyş bolan soň garaňkam. Ýerden işläp başlady. Hemme ýer aýdym saz. Ýöne ýerden ses bermeye baran adama görmedim. Soň saat 9-larda, 10-larda şu bir ikilän adam saýlaw uçastyklaryna girip çykanlaryny gördüm. Ulu aktivlik göze ýilmedi doğrusu. Köp adamyň habaram ýok saýlawdan. Kardeşim gözülün geçiren söhbetdeşliklerini dinlediňiz. Resmi maglumatlarda 23-nji noýabrda geçirilen bu ses berişligiň ýokary guramoçuluk derejesinde we halkyň ýokary gatnaşygyna amala aşyrylandygy, ilatyň 92,76 götürünüň ses berendigi habar berildi. Emma ýerli ýaşaýjylaryň käbirleri saýlawa ses bermäge gatnaşygyň aktivlik derejesiniň petsigini aýdýarlar. Saýlawa ses bermäge barmanlygyny aýdýan ýaşaýjylaryň biri Balkan welaýatynyň Serdar şäherçesiniň ýaşaýjy 50 ýaşly ardy öz saýlaw tejribesi we näme üçin ses bermäge gatnaşmandygynyň sebäpleri barada Azatlyk radiosynyň Türkmenistana habarçysy Soltana Çylwa gurrun berdi. Ine 23-nji noýabrda welaýat etrap şäher halk maslahatlarynyň agzalarynyň saýlawlary bolup geçdi. Siz saýlawlara gatnaşdyňyzmy? Saýlawlara gidemek. Saýlamagam, göremagam, bilemagam mene şonu. Sebäp şolar hiç ýerde göremdik, hiç ýeri iş amal baranak şolar. Netije yok, hiç. Şu deputatlarda hiç halka hayır yok. Şu geregem der. Sizin Serdar şäherçäňizden halk maslahatlaryna saýlanmaly agzalar saýlawdan olar halk bilen duşuşyklar geçirip, öz etjek işleri, öz programmalary bilen halka tanış etmedilermi? Şolar hiç halkyň arasynda çykyş etmeýärler. Gazetem okuýaşy, gazette bir iş alyp bardyk, plan hil düzetdik, plan etdik diýen eşdendik. Görümde. O programmalar barada hiç ýerde aýdanyk deputatlar. Deputatlaryň etmeli işlerine, deputatlaryň borçlaryna halk düşünýärmi? Şu barada halkyň pikiri näýeli? Beýle adamlardan tapawutly bolmaly deputatlar. Halkyň hal ýagdaýyny seretmek üçin şol anam etip saýlanylýar şu deputat. Bir de şu deputaty göremde. Biziň etramyzda şu köçelerimiz abadançylyk pes. Hemme köçelerimiz ýene bir abat köçe ýok. Şuň bir abat ertesi gün ýene beýlek. Awtobus ýok. Bir şäher boýunça giden bir uly şäher, bir awtobus gatny. Şäherçämizde şoň ýaly ýagdaýlarymyz pes.
hiç düzeltilýän ýok köçelerimizde dagy. Şu köçelerden ýürüýär deputatlar, görýärler. Hiç şolar hakda alada ejenek etsinler deputat bolýan bolsa, awtobus diýsin, aýtsyn. Köçeler abad delip aýtsynlar, halkyň ýagdaýyny seretmeliler şolar. Şoň üçin deputat saýlanýar şolar. Yok, bizim şäherçämizde bize deputat göremde, tanamdagym. Hiç şu deputatın kimdigini bilemde, ya bir idaralara gelip, şolar bir mekteplerde gelip gurulap, halkın arasını hiç gurrun geçirenaklar. Saylawa aslında gatnaşan adam barmy? Saylawa gatnaşan adam ay soğuk sala. Köp hoçluklara gidene şoňa. Onun işi käýerlerde masaladan bir adam gidip 5-10 adama derek tes berýärdiler. Şoňa ýagdaýlar bolýan. Şolar ýalyp köpsi. Habarçymyz Sultana Çylwanyň Balkan welaýatynyň Serdar şäherçesiniň ýaşaýjysy 50 ýaşly Ardy bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň saýlaw tejribäňiz nähil boldy? Bu barada bize gurrun beriň. Biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňa diňe SMS ýazyň. Şeýle-de saýlawlar barada biziň Facebookdaky sahypamyzyň käbir okuyjylar hem öz garaşlaryny galdyrypdyrlar. Häzir olaryň käbir tesbirlerini size dikkatiňize ýetirmekçi. Facebookda Almil adly okuyjymyz saýlawa näme zerurlyk bar, netijeler öňünden belli diýip öz tesbirini belläpdir. Nazar adly okuyjymyz bolsa hiç düzelmez, emma şonu da ullakan edim diýip öz garaşyny beýan edipdir. Ataş adly okuyjymyz türkmenstanlaryň 80 göterimi Türkiýede. Indi prezident hem öz-özüni saýlar diýip öz garaşyny beýan edipdir. Diýer adly okuyjymyz saýlananlaryň ählisi saýlanan aldawçylar. Muňa o dünýäde nähil jogap berjek diýip sorag galdyrypdyr. Ibn adly ýene bir okuyjymyz saýlawlaryň geçirilişine sin etmek üçin halkara guramalarynyň 20 golaýy ýurda barýar we saýlawlaryň talabalaýyk geçendigini suwud edýär diýip öz garaşyny belläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem öz garaşlaryňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulmagy çağırýas. Bu ulgamlarda bizi gözleg bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Owan resmileri Owan sandan Türkmenistana 50 kilogramdan gowrak neşe maddasyny geçirmäsi inanşan studentiň tutsag edilendigini habar berýärler. Jowzjan welaýat polisiýasynyň başlygy Fakir Muhammed Jowzjanyň maglumatyna Toyota kysymly awtobularyň saklananda onuň içinden 41 kilogram triýagyň 17 kilogram giroýnyň ele salynandygy ma'lum edilýär. Ýatladyp geçsek, geçen hepde hem Owan sanyň serhedinden Türkmenistana 40 kilogram giroýny geçirmäsi inanşan raýatyň tutsag edilendigini habar beripdik. Owansan Türkmenistan serhedindäki soňky waka barada Kawla habarçymyz Şamirdan Gulumrady maglumat berýär. Demirgazyk Awganistanyň neşe maddasyny Türkmenistana gaçak etmäge synanşan iki gaçakçy ýerliğine tutsak edildi. Ma'lum bolýaly, şu gün 24-nji noýabrda hem bir neşe kontrabandaçy Demirgazyk Awganistanda ele salynypdyr. Jowzjan welaýatynyň polisiýa idarasynyň başlygy Fakir Muhammed Jowzjanyň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä, Türkmenistan neşe maddasynyň beýkanun dolanşygynyň öňüni almak üçin çäre görýär. Ýöne gaçakçylar beýkanun neşe dolanşygyna garşy güreş alyp barýan polisiýadan 4 ädim öňde ýürýär. Şoňa garamazdan Türkmenistana neşe maddasyny gaçak etmäge synanşan gaçakçy tutsak edildi. Tutsak edilen gaçakçynyň biri ýokary okuw jaýynyň okuwçysy bolup çykdy diýip Jowzjany aýtdy. Türkmenistan'a icaza vermezse kaçakbarlar polisten 4 kadam önde yürerler. Bağlanda masil maşinu. Kurula kısımlı maşin Akkene bendere gidýän ýoluň ugrunda saklanypdyr. Maşini polisiýa gullunyň işgärleri barlanda onuň içinden 41 halta triýek we 17 halta gireň çykypdyr. Neşe gaçakçylygyna başvuran okuwçynyň hakyna tutulan bolmagy ahmal. Bu barada derňe geçirilýär diýip Jowzjan welaýatynyň polisiýa idarasynyň başlygy aýdýar. Şu motorçy tutuldy kira bolan bolsa gerek da. 17 kilo heroin, 41 kilo taryak.
Demirgazyk Awganystanyň Jewzan welaýatynyň ýaşaýjylarynyň aglabasy türkmenleri bolup durýar. Bu welaýatda göknar önüminiň öndürilmeýändigini Jewzany aýtdy. Oňa görä döwlet garşydaşlary halky neşe maddasyny öndürmäge mejbur edýär. Ýöne halk öz ýerinde göknar öndürmeýär. Türkmenistan Awganystanyň ýakyn goňşusydyr. Şonuň üçin Türkmenistana neşe maddasynyň gaçak edilmegine ýol bermez diýip Jewzany aýtdy. Jewzana bir dana ekileniyor. Hatta şu ilmi hanatlarım köşet yetse Türkmenistan Afganistan bilen bir amsaya inek. Şoňa garamazdan gaçakçylaryň Awgan neşesini Ýewropa ýurtlaryna çellem ýetirýändigini ol belläp geçdi. Neşe maddasynyň hawa ýollary arkalam gaçak edilýändigini Jewzany ma'lum etdi. Bu kaçakçılar dünya bilye bulayı Avrupaçalı barıya korbut yüzler kunda meydan havaydan bir tedarlan parladan çıkarıp alıyatıylar. Gepleşik taýinlap azatlyga ýetiren Şaýmardan Olumrady. Hormatly dinleýijiler, biziň azathabar.com web sahypamyzda Demirgazyk Awganystanyň Hajymrat atly okujymyz Türkmenistan neşe belasynyň öňüni almak üçin çäre görmese, ol türkmen halkyna wehim salyp biler. Awganystanda göknar önümçiliginiň mukdary ýyl saýyn artýar. Neşe önümçiliginiň öňüni almak üçin geçen 13 ýylda Birleşen Halkara Güýçlerim derre çäre görmedi. Türkmen hökümeti neşe äpetinden hem jihatçylardan hem Türkmenistany gorumak üçin alada etmelidir. Biz bir tarap diýip ýagdaý äsgermän otursa, soň erwet bolar diýip öz tesbirini galdyrypdyr. Hormatly dinleýijiler, siz hem bu baradaky garaşlaryňyzy, beýlikleriniňizi biziň azathabar.com web sahypamyzda galdyryp bilersiňiz. Web sahypamyzda Türkmenistandan garawum.info arkaly girip bolar. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, biziň her gün efire eden gepleşiklerimizi gün efirden soň YouTube saýtyna sahypamyzda hem dinläp bilersiňiz. YouTube saýtynda bizi gözleg bölümini Azatlyk TV ýa-da Azatlyk ýazyp tap bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saýtynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salasy youtube.com/Azatlyk online. Azatlyk TV'niň YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpilersiňiz. Şeýle-de Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetleşiklerini, milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saýtynda gözleg bölümini Azatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerlen, bize ýazylyň. Azatlyk TV. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik programmamyz hem geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar ketmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tokunlaryndan aýrylmaň.